22-nji bab. Ýagşy adabry köp baýlykdan artyk. Sylyk hormat hem kümüşden, altyndan ýagşydyr. Baý bilen garybyň bir meňdeşligi bar. Olaryň ikisine de yaradan repdir. Paýhasly adam howpy görüp gizlenýändir. Nadan gönü gidip jeda alýandyr. Kiçik göwnlüligiň repden gorkmagyň sylygy baýlyk, awray we ýaşaýyşdyr. Egri adamyň ýoluny tikenler we dudaklar vardyr. Öz janyna haýpy gelýän olardan daş durar. Çağany dogry ýol bilen terbiyeli. Ulanyny hem şondan sowulmaz. Baýlar garyplaryň üstünden höküm sürýändir. Bergilli qarız bereniň gullur. Adalatsyzlyk ekýän bela beter orar. Gazabyň taýagyndan helak bolar. Sahy adam ýalkanýandyr. Çünki ol çöregünden ejizlere berýär. Maskaralaýjyny kow, şonno jenjel ýok bolar. Töhmetdir dawanyň izi kesiler. Pek yürekliligi söýýän, merhemetli sözleýän paçanyň ýakyny bolar. Rebbin gözleri bilimi goraýandyr. Wepasyzyň sözlerini bolsa ýalana çykarýandyr. Ýalta diýer, daşarda arslanmar, ýolla ol meni parçalar. Azgyn aýalyň agzy düýpsiz gorpdur. Rebbin gazabyna duşan oňa ýykylar. Çağanyň yüregini akmaklyk kökürýändir. Ýöne terbiýe taýagy ony akmaklykdan uzaklaşdyrýandyr. Baý bolmak üçin garyplary ezýän hemde baýlara sowgat berýän diňe garyp düşer. Gulak assa akyllarlaryň sözüni dinle. Meniň öwretjek zatlaryma dikkat et. Sen olary kalbyňda saklasaň, olaryň ählisi dilinde bolsa ýakymly bolar. Senin Rebbe inancın bolary ýaly, men şu gün sana, hut sana öwredýärin. Gaýdanynda seni ýollanlara çyn söz hem anamly jogap bererin ýaly, men sana maslahat hem bilim üçin 30 nesihat ýazyp bereýin. Garyby garyplygy sebäpli taýlama. Mätäji mejlisde ezme. Çünki olaryň tarapyny rep tutar. Olar taýlany ol taýlar. Olaryň ýollaryny öwrenşip janyny dudaga düşürmediň üçin gaharjan adam bilen tirkeşme. Gyzma adam bilen gatnaşyk açma. Biri bilen elverişme. Birine kepil bolýanlardan bolma. Tölemäge zadyň bolmasa aşagyndaky düşöňi almazlarmy näme? Ata baban goýun gadymy ara çäk daşyny süýşürme. İşini ökde adamları görýänmi? Olar garamaýagyň hyzmatyny etmez. Paçalaryň huduryna durar.